Assalamu alaykum toponun şeyledi. Murat Mollan mustaqlary. Siz bilen bulay yeni Heka Ada Production'ı Bikdade bilen bilelikde yazgı. 2020-nji ýylyň dekabr aýynyň 10-nyny düşen aýdymlary bilesiniz gelýärmi? Onu başladyk. Söz ýok, hiç ýyly. Anan saňyr aýdymy da söz ýok, klibi de söz ýok. Toponmadyň dekabr aýynyň toponyny 10-njy ýer. Firuza Aziza söz ýok. Men pikirimçe bar, Firuza bilen Azizaň ýyzyny bir oglan düşünmeli. Oňda bular ýok diýenler men pikirimçe. Yeni de ýok diýseler, ol oglany düşünür. Şeýdip aýdym peýda bolanlar. Söz ýok, men pikirimçe. Şeýle bolmaly, göreliň. Bu oglan öze simpatişni. Edil men ýazyk. Şeýlece. Baýdym toponmadyň 9-njy orny. Samrat Oraz. Uzaklardan aşyk aýdym bilen uzaklardan aşyp bulaýdym bilen 9-njy orny. Ýör. Pencereden baktım, ışıkları yaktım. Yanına gelimde, görümde ayna vere baktın, aktın. Yine seni taptım, yoluma gül ektim. Saçların açanda, bakanda suratımı çektim. Uzaklardan aşık, men var sana aşık. Seni görünümde, aydım coşup. Şeýjalerde ara ogyýarlar. Ogyýan tep ökünür. Anan aýyň sizlay. Dekabr aýynyň 8-nji orny begler bilen berdi bi. Anan aýyň oglanlar. Ogyýp ökünür. Zarmy? Oý ne diýär? Zarmaýdymy? Klibim bet bolupdyr, aýdymam bet bolupdyr. Göresiňiz gelýärmi? Ýörünni. Zarmy? Başka seýwäzarmy? Men seýwimini harmy? Sen başka birini yarmy? Zarmy? Başka seýwäzarmy? Men seýwimini harmy? Sen başka birini yarmy? Başaran oýtmany maňa sen dogryňy. Başaram okudymany sana öň geçirdimken. Murat Nurmuradov. Sözüm ýok aýdym bilen näme toponmadyň 7-nji orny. Diýseň diýmeseň söz ýok bolmalary. Ay bil Murat Nurmuradov. Sagja bol. Saňa da sözüm ýok. Soňky dowr işleýän görýär. Toponmadyň 7-nji orny. Ýör. Bir gapy ýapylýar bugün. Hedefi açılıyor, Allah beni finaldan geçiriyor. Çıkardım kıyın geldirdi, gözlerim kendini gördü. Unuttum ekledirdi, beni düşüm ok derdi. Aydımlam dillerde, benim kıy gödül günlerde. Anam sana Serdar Ağaly birinji söýtdir. O görülüp dağlara da çıkıptır. Son çöllere de çıkıptır. Son atele de varıptır. Son öýüne de gelipdir. Karoçi bulaýdyp oýnaýar. Bakamaýa şow bilen bilelikde aýdym işläpdir. Son onu klip edipdirler. Ol näçe diýsene toponmadyň 6-njy ornyna gelip ýör. Bet, ýörünni. Hasratta ah yanar yüreğim uzakta ağlar uzakta. Düşer mi nazarım minni al yara, salar gamlı nahvala. Arzular usul uçar asmana, kanatım yok barmana. Hey, bir görünmeler, bir ağlanmeler diye. Bilaýdym näme diýsene. Täze ýyl hakda aýdym. Toponmada 5-nji ýer aldy. Şu
Husumat men ansatça gaýdandyr. Ýöne bu aýdym üçin näle azap çekildi. Näle Aynen özümüz azap çekdik. Şondan diýendim, bärde Nokowa, Murat Molla, döwletde hemmemiz azap çekdik. Espiter, Mehrik, giýje ýatylmady, gündüz ýatylmady. 24 saat ýatmadyk bu klip üçin. Top olmadyň 5-nji oruny. Cada yılı var ya batli Başından küllerden datli Dile getirsin bakayım şatlı Yine getirsin jadi Batli Başından küllerden datli Dile getirsin bakayım şatlı Yine getirsin jadi Cada yılı Cada yılı Murat Ağamcan, o güýz barada gowzat etmäsiň. Prosto bara gynandım. Dogrusu Murat Öwöz. Sen baradaydym bilen 4-nji oruny çözdü. Men arada, eştim sen barada Didiler tanıyamı sözürdü olmamadı Men arada, eştim sen barada Doğru mu aydanları ait gözüme karada Söydün mü sen beni bağıtlayın Şeyle olsa meninle ayrılık atayın Taparın yüreğimi yakın olacak daim Yine bana gelir deyip olmaz sen arkayın Bu dekabr ayını geçmeke hemmekşi söýgüsülen uruşturur ejen men pikirimçe. İlki bilen Sökut Ağamcan, toyun kutlu bolsun, bagıtly bol. Gelip bilmedik, ananay, gaty işildimäň. Biz Balkanda bolduk, Krasnovodda bolduk, Syomkaň üstünde bolduk. Bizi bagışsa keçiresiz Sökutcan, Ağamcan. Ýöne nisip bolsa oğul gyz toyunda ilik bilen suwdaşar. Ananlar bilinmi geçirdim dämen bagışsa bizi. Ene Sökut Jumayev, sen mi, men mi diyen aydym bilen 3-nji oruny. Taş. Men näde, men ýadadım Yalandan geregi ýok asla bana Ýada sen mi ýada men mi Aýdyl ki kim sözündeni Bugün näme gözün gamly Ýatla daýynmy ýöwüni Maňa aý sen mi men mi Aýdyl ki kim sözündeni Bugün näme gözün gamly Ýatla daýynmy ýöwüni Ine aydymçy, ine rapper. Wagtyny çözdü, polny full. Ananay. Inni arasına yatdı. Inni yeni de täzeden stangan ýokary kaldyrdy. Azat Orazow. Tapawdy ýok, maňa tapawdy ýok. Mara bolsun, jerem bolsun tapawdy ýok. Azat Orazow. Top olmazda 2-nji oruny. Bu klipde artist Atajanym oýnapdyr. Gaty gowjak bolupdyr klip. Ananaýyň çözdü. Azat Orazow. 2-nji oruny çözdüň Ağamcan. Ağamda dene seni saklarım Unutmaya yürek seni küser Her gece her seherde sen arzularım Sen sevmeni söýüşüňden men doýmady ýaly Ağamda dene seni saklarım Unutmaya yürek seni küser Her gece her seherde sen arzularım Sen sevmeni söýüşüňden men doýmady ýaly Senden başka dilerin sözümü Biz bir-birigi ýitirmedi ýaly Ýalgyrşyň çalyşmaran hiç tada Bu dünýede diňe maňa sen gerek Ananaýda düşünäýde Ay bu topona menim alsam bolýar, Nurda alsa bolýar, hemmem zam alsak bolýar. Sebäbi deň aýakdanlygydyk. Toponmadyň, karoçy, ýylyň jemini döwün aýdym, dekabr aýyny döwün aýdym. Türkmen Maşap 3, Murat Molla, Selvi Tuwaklyjow. İkisi bilelikde Maşap 3 klibi ýerine ýetirdiler. Bilen ikisi ýerine ýetirdi diýmäli. Biz emma hemmemiz var. Karoçy hemme gruppamyz var. Deň aýakdan algadyk, şoň üçin nesip edenden ýylyň jemini el aldyk. Maşap 3 Murat Molla bilen Selvi Tuwaklyjow. Gel.
Selvican hoş geldin bizim toponumuza. Salam. Murat Molla gelin o. Selvi hem zatları beren gidi. Dastoyni sever. Spasibo da kampanya. Şimdi bizim toponumuzun adından Endi kim home mebelin adından size toponun simvoli, endi Nesibe tagamның adından size yürüytü güller. Endi Nesibe tagam bu güller bilen çeklenmez sizin akşam öýüňizde Nesibe tagamның adından türlü tagamlarını, istasyonlarını uğradı. Sizin kabul edin gayret. Selvi indi bir aydın vardı toponda diýseňizdir ma, ola tawursunmady, ýagny maňa tawursunmady. Adamı diyerini düşsün. Şu adapları görüyor. Beni daşına kadınlık görmüyor. Tayin işten lezzet alıyorlar. Hem de siz için canın sağ olsun. Murat Molla ve onun komandasına sağ olsun ayca. Belki ağam canın sağ olsun. Dinleyicilerimiz sizin barlığınıza sağ olun. Canın sağ olsun. Bizi saylap yüreğinize orun veren için size minnettarlığımızı bildiriyor. Nesibesin hemen de. Ondan iyi gurur olsun Selvican Dastoyni. Canın sağ olsun. Functional company Actam. We make future together. More than 25 years, it serves people. In our country, it's one of the first companies. But ¿Cómo está, muchacha? Por favor, dime de palabras. Esta bebida sabe como azúcar. Puede ser que quiera probar otra vez de aquel. Gracias, Carla, por el zumo tindico. Terk ben mazhab 3 Yevetrir Murat Molla Gelin, toplayıcılar. Diyarım Yanglan diyarım Dutarın ağuan Türkmen diyarım Diyarım, yanglan diyarım Dutarın ağuan Türkmen diyarım Beri gel beri Canın afadaga bolun Beri gel ey can beri gel Beri gel beri Beri gel beri Canın afadaga bolun Beri gel ey can beri gel Sana ne molli ey sana ne molli sana ne molli ey sana ne molli Bye Maya git Stilyaga modagi Şugül maşinları Yigit barın yakın git Bye Maya git Stilyaga modagi Şugül maşinları Yigit barın yakın Dönenin mahkara kadından Bollum deli divana senin adından Dönenin mahkara kadından Bollum deli divana senin adından Ak sonam Bir berine bak sonam Ak sonam Bir berine bak sonam Ahlaf bilen sevmişim men ol sever yari Olannak çekip vah men munnadari Bağışla yarma, bağışla beni Bağışla yarme
durmağa koydun beni sen armana diydin bana sen divana sen pervana mehri cemal Ağlasan ağlayan men sen mehrini göreyin men mehri cemal oh. Gel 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 alem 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 Aşkabada akşamlarım Gödelliğine gör koşar Aşkabada akşamlarım Kalbim yüreğim coşur Aşkabada akşamlarım Gödelliğine gör koşur Aşkabada akşamlarım Kalbim yüreğim coşur Ne mi oğlum? Sıkasıydı da